Hemmeze salam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size 4 tane korku filmi bile geldim. Sıraları öçürmän var. Sebäbi bu 4 film korkunyň ähli ýüzüni görkezýär. The Conjuring bu hakiki arasda korku filmi. 2013-nji ýylda çykarylan bu film meşhur rejissor James Wan tarapyndan düşürilen we häzirki zaman korku filmleriniň eň täsirli işleriniň biri bolup durýar. Film bizi 1970-nji ýyllara alyp gitýär. Bir maşgala täze öýe geçýär. Ilki başda hemme zat asuda, emma wagtyň geçmegile öýde düşünüpdi sesler, soğukluk we adam aklyna sygmaýan ýagdaýlar ýüze çykýar. Bu film hakiki wakalardan alhamalya we meşhur paranormal derňewçi Edwin Warren bilen tanışdyrýar. The Conjuring iň güýçlü tarapy ol seni garankyda ýekagoýar we indi näme bolar diýip garaşdyrýar. Saat azlanylýar, emma sesler ýerinde, kamera işi, ören arasy hiç ýyl artyk maşlap ýok. IMDb ratingi 7,10 näşr olan The Conjuring New Line Cinema Studios tarapyndan düşürilip, filmiň takminan budjeti $20 milyon. Eger senem psikolog basyş isleýän bolsaň we korkunyň ýuwaş-ýuwaşdan gelmän söýýän bolsaň, onda The Conjuring hökman we watchlistiňe goş. The Conjuring 2 bu dogam film bolmagyna garamazdan köpler bu birinji filmden has güýçlü diýip aýtýar. 2016-njy ýylda çykarylan bu film ýene-de James Wan tarapyndan düşürilýär we bu edek bizi Angliýa gitýär. Hekaýe Londonyň çetindäki köne öýde geçýär. Bir ene we onuň çağlary düşünüksiz we gorkunç ýagdaý bilen ýüzbe bolýarlar. Ilki başda bu zatlar ýöne köýzat ýalyp bolup görünýär, emma öýüň içinde bir zatlar bar we ol gitmek islemeýär. Edwin Warren ýene sahna çykýar. Film diňe gorku däl, ol gahrymanyň içki ýagdaýyny hem görkezýär. Warren rolundaky Vera Farmiga emotional taýdan ören güýçlü çykyş edýär. Filmde onuň keşfi diňe paranormal derňewçi däl, eýsem gorku ile görüşýän adam hökmüne görkezilýär. The Conjuring 2'nin aýratynlygy atmosferada has bolan gorku sahnalary bar. Kamera işi batyrga düşürilipdir. IMDb rating 7,3 olan bu film New Line Cinema ve Warner Bros. Studiolar tarapyndan çykarylyp, filmiň takminan budjeti $40 milyon. Eger senem Conjuring bir halan bolsaň, has uly hekaýe we has üçin gorku isleýän bolsaň we atmosferal gorku bolýan bolsaň, The Conjuring 2 hökman we watchlistiňe goş. The Conjuring 3 bu film öňkülerden bir näme tapawutly. Bu gedek gorku diňe öýde däl, ol kanun, anam we adam akly bilen baglanşyp galyp. 2020-nji ýylda çykarylan bu film Michael Chaves tarapyndan düşürildi we Conjuring alemine täze uğra açylýar. Bu film hakiki wakalardan ilhamalýar we paranormal taryhyna ilkinji gedek bir adam öz eden ýalňyş üçin muny maňa şeytan etdirdi diýip boranmasy inanýar. Edwin Warren bu gedekdiň arwah bilen adam zat kanuny bilen ýüzbe bolýar. Olaryň öňünde soraw bar. Eger adam hakykatdan hem täsir atylna bolsa, onda günah kimde?
Bu filmde gorky, aýdygyderli howp bile berilýär. Patrick Wilson ve Vera Farmiga öz keşiflerini has duygulu ve has berkadamyaly çykyş edýärler. Bu film olaryň gatnaşmagyna anamy has öňe çykarýar. IMDb ratingi 6.3 olan bu film The Line Cinema ve Warner Bros. Studiolar tarafından çıkarılan filmin bücreti takminen $39 milyon. Eger senem Conjuring alemini tamamlamak isteyen olsan, gorku ile birlikte sırlar açmak halayan olsan ve hakiki vakalardan esaslanan filmler halayan olsan, onna The Conjuring 3 çökman watchlistine koş. Coraline, bu adat çağlar animasiyası değil. Bu animasiya seni renkli dünya bilen ağırlap, yuvoş garan kertekin içine çeker. 2009 yılda çıkan bu animasiya meşhur yazıcı Neil Gaiman'ın eserine esaslanıyor. Hekaye Coraline adlı gaýdyla başlaýar. Olar täze ýöwetçär. Coraline özünü ýalňyz we ünsden gaçan ýaly duýar. A world more exciting than this. Bir gün ol öýüniň içinde bir sırly gapy tapýar. Home. Şol gapynyň aňarsynda kemmede has gowy görünýär. Enatasy ünsli, otowy renkli we dünýä has gyzykly ýaly. Emma bu kämil dünýä hakykatdanam kämilmi? We've been waiting for you, Coraline. Where parents are always Coraline'ın en güçlü tarapy ol çağlaryň gorkusyn däl, adamyň tebigatdaky islerini öpeder. Üns söýgü we kabul edilme. fun. I love your garden! Can't believe you did this! Bu animasiya seni gorkulmakdan oýanlyrýar. Vizual taýdan film ören aýratyn. You're not my mother. My mother doesn't have... Her kadr el bile yasalar, renkler duygu awra ütgoýar. Kamera işi ören döredüjülük, stop motion usuluna düşürilen. Stay here forever. There's one tiny little thing we need to do. Saat hem çün atmosferi berýär we hekaýany has hem güýçlendirýär. Secrets. Who are you? You're in terrible danger, girl. IMDb ratingi 7.17 bolan bu film Laika Studios tarapyndan düşürilýär. Filme çykarylan çykdaýjy takminen $60 milyon. Eger senem adat animasiyadan başka zat isleýän bolsaň we garanky stilli ertekin halayan bolsaň, onda Coraline hökman watchlistine goş. Videon halandan soň like basmaňyzy, haýsy film sizde ul täsir galdyranlygyny we mundan başga da nähil gorkunç kino bilýän bolsaňyz kommentarda belläp geçiň. Ve şol real videolar sypdyrmaly üçin kanala agda bolmagy unutmaň. Täze videolary Kerkepden 5-nji güni Türkmenistan sagaty bilen 20:00 kanalymda tomaşa edip bilersiňiz. Indik videolarda görüşýänçe sag bolun.